Assalamu alaikum tuğanlar. Tağala men Arzubek. Bugün şu Kazakistan'dan gelgen Kırgız Bayke menen jakşı maekte bololu. Bu kişi ошол meni YouTube'dan görüp gelgene bir 3-4 gün boldu. Ошондон beri jakşınakka bazarlarda aylanıp жүрөбүz. Alçı tovarlarını aldık. Hem biz hazır ошол Bayke men birlikte maekte bololu. Bayke siz geldiňiz. Kanday boldu? Saparыңыз көңүлдүү boldu? Elhamdülillah жақсы oldu. Ben uşul Arzubek'te YouTube'dan görüp ele işerip yolga çıktım. Beni kütüp aldı. Buna kımbat vaktini sarptap bardık bazarlarda bana gerekli tavarlarda kartastan başka yerden karap her bir bölükçege toxtalıp bana vakt böldü. Ben bu Arzubek'ten razımın. Bunun işlerine iyilik kalayımın. Daha uşunda kelgenlerge mümkünçülük var. Bu jakta kol jetimdүү arzan tavarlar eken. Kelse ыңгайлуу eken. Mına kelip bir ara es alsa da jakşı bolat eken. Rahmat. Mına hazır 65-nji beylenin başında o meyekleşip buna çay alıp berdi. Ayva jakşı oturabız. Rahmat sana. Anam Bayke erteň sizdin Davur şarga barabыз туурабы? Башка tavarыңызda. Mına hazır ertenge dagı kımbat vaktini magan bölüp vaktini ayabay kelerki Kıçav degen şaharga al bara turgan bolup anda dagı meni kança gün vaktini bölüp atar. Men işençilik dile bolam eken. Seni işençilik balakası. Narazı bolbosoňuz Yok, narazı emasmın. Razımın. Mana bu mena kızıňa sagan iman bekemdir sonu kalas. Tapkanın özüňe buyurup bay bolgun. Rahmat Bayke. Sizin de deň soluňuz bolsun Bayke. Jerge kelseňer bir kança başka bizneslerden astığa jiş mümkünçülükleri görüp durat. Oşo tuğandar, Kıtayga gelipsiler, kadırjan mene gele beriňizler, eçtekiden gawatyrlanbaňyzlar, tuğandar. Mence sizlerde hiç kanday bir başka jaman jolgo başlabaýmyn. Hem kolumdan gelişinçe yardam kılam Kırgız elime. Bu ýakka gelseňer bazarlarda görsetemün tuğandar, bar joktordu görösüzler, ideýaňyzlardan össü tawar alasızlar. Jakşı o biznes oýlar gelet turab Bayke. Bazaryň gördüňiz, bar jok tawar bar bu ýakda. Bu bazarda 20 günden ele aşık jürseňde bütküde emesken 5 etajlı bazar. Bu uzunluğu öte çoğun uzun eken bir gizete men oyumda bir 7-10 kilometre bolsa gerek. Al her bir emede kantinlerde jana magazinde süýleşip çyksaň ele uja keçkirip ketken. 4-5 ögel ulgurup batken. Oşon üçin wagty kengirээк alıp kelseňizler kol jetimdi tiýimdi eken. Tura. Mana tuğandar, hazır şol Baykem menen Ýygynyň eň çoň binasy 65-nji ateşde olturabız. Baykem dagı 2-3 günden beri bazar aylanyp çarçady. Bugün bir jakşylap çay içip, kişine göňül açyp ataň Kıtayga gelgenden keyin Kıtaýyň jakşy ýerlerini görseteýin dep bu derge alyp çykdym tuğandar. Gerek bolsa dagala men Arzubek menen gabarlaşypy unutup kalbaňyzlar. Oşondo ele bizdin Bazar Bazı YouTube kanalyna katdalyny unutup kalbaňyzlar. Bizdin Bişkekde ofis bar. Oşto Galbek Bişkekde Meder degen balдар бар, çok işleşebiz. Ofis deseňer, ofis kompaniýa deseňer, kompaniýa bar. Dagala sizlerge birinçiden deň soluňar bolsun, ekinçiden tuğandar biznesmen bololu, bir-birisine işenişli bololu. Rahmat. Sizlerde de mümkünçülükler var. Buna Arzubek köprek bol berip atat. Uşul yerden buna İyu şaharına hazır sırtından kança yerleri körsetýäs. Uşu Koz şaharda biz özüň mekenimizden şunda kozdap salsak sizlerden koluňuzlardan kelet dep oýlaýmyn. Rahmat. Bizden kızlar baldarymız jana bizden mekenimizde güldep yaşaşsa mümkünçülükler kengire açılıp durat. Tura. Rahmat. Makulanda tuğandar, sog bolуңуздар.